Biz bir daş ýerden gaýdypdyr şu wagt. Indi gaýdylan ýol dogry ýol. Allah Resulyň kelamyny aýtmadan çürim, eşitmeden çürim gaýdypdyr. Ýöne şu dogry zat bilen eger şuň yzynda niýet dogry bolmasa, alyp barýan tertibiň zahyry şerigata görä, emma niýet dogry bolmasa, men ad alaýyn, abraý alaýyn. Haýsy bir işde men namaz okuyamda, zikr edemde, Kuran öwrenişýän, Kuran öwredip gelişýän, sadaka berýän, toý tutýan, ýas tutýan, ýa toýa barýan, ýa ýasa barýan, haýsy bir edip duran işlemizde öňçä şuny gözlemeli, ki şu meniň edip duran işim yslam şuňa ijaza berýärmi? Kuran şuňa ijaza berýärmi? Din şuňa ijaza berýärmi? Onsoň wagty ki belli boldy, hä meň etýän işim şerigata görä. Ikilenji merhelede nämäni dogrulamaly? Niýeti dogrulamaly. Eger niýet dogry bolmasa, onda zahyr emeliň dogry bolmaklygy bilen ol amal Allahyň ýanynda kabul boljak. Onsoň şu taýdan Allah Taala Kuranda açyklap açyklap şu riýakarynyň telekeligini. Riýa şirki bi Huda. Ala lillahi dinul halis. Allah Teala gawatdan gulak asyň diýýär. Ala diýdigi agah boluň. Gawatdan gulak asyň. Ki lillahi dinul halis. Halis ibadat Allahdan sürin bolýar. Ýani wagty bir ibadat ibadada emma şu ibadat zahir görünüp dursa Allah'ın aýdanyna görä, pygamberiň aýdanyna görä. Zahyryndan oň irad alyp boljak zat ýok. Emma şuň batynynda hulus ýok. Içerde bir ýagdaý bar, niýet dogry däl. Otam şol amal Allahdan üçin bolmaýar we Allah hem şony kabul etmeýär. Ala lillahi dinul halis. Allah gawatdan gulak asyň. Ki halis ibadat Allahdan üçin. Näme diýdigi? Eger nahalisi bolsa Allahdan üçin bolmaýar we Allah hem şony kabul etmeýär diýdigi. Otam şu taýdan öwçe özüme tabşyrýan, soramda size. Her ýerden bir syry tallukaty dünýewini, juma güni istirahat edilýän wagt, başga bir gitjek ýeriň bolýar, başga bir meşgulyýetiň bolýar, başga bir nefsiň söýýän zatlary bolýar, şolary goýupdyr, gaýdypdyr, gelipdir. Gelen gadam goýan ýolumyz şundan Allah bilen pygamberiň aýdanyna görä. Emma şu eger arada niýet dogry bolmasa, Men barmasam palany gyn görjek. Palany göwün garyn edinjek. Eý bir tarap gelýär, bir tarap gelenak diýjekle. Eger halis Allahdan silim, Allah razy bolsun diýip etmesek haýsy bir işi, şo Allahyň ýanynda kabul hem bolmaýar we şonda eser de bolmaýar. Otam şu taýdan iň ki ulakan bir tabşyrygyň biri näme? Yhlas. Ertir kyýamat güni Tamam älem halaýyk, Adam atadan ta ahyry noktaýy gyýamat. Ynsanlar bir tarap, jynlar-da bir tarap üýşjekler, şol jemde elam boljak otam. Her kim her işi her kimden çynym eden bolsa, gitsin şondan padasyny alsyn. Her kim her işi her kimden çynym edipdir. Otam şol ulakan bir älem jahanyň ynsanlary we jynlarynyň arasynda awwal başdan üç guruhdan hesap kitap alynjak diýýär. Awwal başdan üç däne guruh. Yhlasy bir-biriňe beter tabşyrmaly. Ýogsam şol gün gaty adama hasrat boljak. Awwalkysy näme? Bir ulakan sep tutjaklar şehitlerden sürin. Sakgally, sermekli, çadyrly, Ýüzi-gözüni örtüp duran zenanalar hijaply-hijaply, ulakan bir sep zenanalardan, erkeklerden Allaň ýolunda şehit bolupdyrlar. Bu bir ulakan sep, höwre aňyrsy bärsi ýok, selleli, sarmakly ahun ulamalar, karylar. We bir sep hem boljak kimiňki? Sahabat edip, sahylyk eden adamlar. Onam älem jahan üýşüp dur, Şol jamatyň gybal arasynda öwünçäk şu üç jamaatdan Alla te hesap kitap aljak diýdi. Göre sen hesap et, niýet nagadar möhüm zat. Şehit bolupdyrlar. Gije gündiz ylym okudyp, molla okudyp, beýläk şeýläk ýaýnap, ders berjek, terjime Kuran goýjak, bir zat etjek diýip zähmet çekip, bokudan ýyrtypdyrlar. O tarapdan-da nagadar malyndan, mülkünden harç edipdirler. Şu üç däne jemaat Allahnyň bimisal zatynyň öwünde älem jahanda şuny gözleşip otyrlar, öwünçä şu üç jemaatdan hesap kitap almaly. Otam Allah Teala şolaryň fert ferdini üýşürjek getirjek. Falanyň ol falany gelsin ewe. Falanyň gyzy falany gelsin ewe. Hawa, sen näme etdiň? Onda şeýle aýtjak. Öňçe Allah Teala hawa hadysda gelýär. Beren nygmatlaryny aýtjak diýär Allah Teala. Men saňa şeýtdim, şuparym nemet berdim, saňa edermenlik berdim, saňa kuwwat berdim, saňa guwwaty bazu berdim, sen näme etdiň? Ol aýtjak diýär ki, Allah, men gitdim meýdany jeňe. Zenanamy äp berdim, adamymy äp berdim, oglan-uşagymy äp berdim, ýer-ýurt äp berdim. Hemme zadymdan üzüp gitdim. Meýdanda baryp-da meni deşik-deşik etdiler. Seni Allahyň ýolunda men öldürildim. Allah tarapdan näme diýjek diýýär? Sen ýalan allaýaň. Allah bilýär-de, ýürekdäkini nämeler. Sen ýalan allaýaň. Näme diýip? Sen-ä falany batyr diýdirjek bolup gitdiň. We saňa-da dünýede batyr diýdiler. Düňderilip cehenneme okanjak diýdi. Hemme adamlar gözläp dur. Alymy getirjekdi bir alymy. Allah Taala oňa beren towfygyny aýtjak. Men adamlar seň agzyňy gözleýän etdim. Adamlar sen şo sylag etýärdi, hormat etýärdi, hafyz geldi, ahun geldi, ussat gelipdir, öwünden turup, çekdirmän gawsy biziňki, naharyň gawsy biziňki, hurşuň gawsy biziňki, öwünden turaňda turup, köwşüň beýläge öwrüp, şu gadar saňa men dünýede ekram etdirdim. O sen näme etdiň diýip aýtjak diýýär Allah Teala alyma. O alym aýtjak ki Allah men seni üçin öwretdim-de. Ha? Beýle gitdim, şeýle gitdim. Daş ýoly ýakyn edip, bokurdagymy ýyrtdym, gürrüň berdim. Hiç bir garasyz meretsiz. Allah tarapdan elam boljak şu alyma, şu karyýa, ki sen ýalan alýarsyň. Näme diýip? Sen-ä dilewar diýdirjek bolup gürrüň berdiň. Alym diýsille, ahun diýsille, falan diýsille. We saňa-da ony dünýede diýdile. We sen maksadyňa ýetdiň, düňderilip ony jähenneme okajak. Sahyny şeýle getirjek. Allah ta beren nygmatlaryny aýtjak. Ýeke-ýeke getiriljek. Seni milletiň seň eliň gözleýän etdik. Saňa şol ekram etdik. Millet seň gapyňda diý, dilenip gelýärdi, seň başyň ýokardy. Nirä bolan palan baý, palan sahy. Sen näme etdiň? Onda aýtsa, ýaly berdim. Köpri bolsun, mesjit bolsun, dul zenana bolsun, ýetim saklapdan zenana bolsun, toý bolsun. Ýaly kömek etdim seň ýoluňa. Allah tarapyndan aýryljak şol baýa, şu sahy adama kesen ýalan alýar. Sen-ä palany berimli diýdirjek bolduň. Ony-da süýräp, iki aýagyndan tutup, ýüzli süýräp düňderip jähenneme koýduň. Ýeke-ýeke şu jemaatlardan hesap-kitap alsa. Şonda türkmen iliň ýadyna düşer. Türkmen ne? Ýüregiň dogry bolsun diýer-ä. Hä, ýüregiň dogry bolsun diýerler şumyş diýowy. Amalyň dogry bolmaly. Şu amalyň dogrulygynda niýetiň dogrulamaly. Ýüregiň dogry bolsun diýerler şu. Käbir kepler bar, kep dogry ki. Ýöne şu kepi dogry düşünme, ýüregiň dogry bolsun. Aga bilansyz bagyşla, namaz okyman gezip ýa. Ýüregiň dogry bolsun. Men tereke salate mutaammidan fakat kefer. Pygamber diýipdir, her kim ki bilip durup namaz terk etse, şu aňry başy günäkärçilik. Şul adamyň dünýeden imanly gitmekligi 199 mahaldyr. Namaz okyman gezip ýa. Ýüregiň dogry bolsun. Günä edip gezip ýa, ýüregiň dogry bolsun. Äslen bilkul batyl kep. Be hiç ondan şu kebe şerigatda numra ýok. Ýüregiň dogry bolsun diýerler şi. Inäleke men Hudaý bilen pygamberiň gürrüň berip otyryn. Siz gelip duran Hudaý bilen pygamberiň gürrüňini eşitmäne, şu sada ýürek dogry bolmaly. Wagtyky amalyň zahyry şerigata görä-de, äslen onda ýürek dogrulyk diýen gürrüň ýok. Otam şu taýdan bar ahy. Yhlas, yhlas, yhlas. Halyslamaly amallaňy. Edip duran işiň şo şerigata görämi? Görmeli, hä. Yslam şuňa destur beripdir pes. Kuran şuňa ejaza beripdir. Aga şumy jelise tutmana ejaza bar. Şumy tutmana ejaza bar. Şum jelise barmana ejaza bar. Şu padak falan mamla etmäne ejaza bar. Falan filmi gözlemäne ejaza bar. Falan surudy gulak asmana ejaza bar. He? Ondan soňra Allah Taala diýip, Allah diýip niýetiň halyslamaly.